Spisek görkezsek, ne şo Ha. Nemede türmelerde atsyz zatsyz ýa ýiten adamlar diýilýär-de. Ha. Bu arada ne bir ullakan iş alyp barýarlar ony Türkmenistan tarapy hiç ýa göberenok da içine hem bilgi berenok. Şol demesiz ýiten atsyz ýiten adamlar bar-da. Şolaryň spisagi kemine şony tapyp berip bilse men gerek bolsa okap bereýin. Sen gulagyňa neme etseň ýa-da özüň neme etseň. Ýok, ony iberip goýdum men öz agşam ýynan okap zat diýmedi, okaýap bilýän men orsça bolsun, elipli bolsun. Tüweleme, tüweleme. Şolaň içinden heý bir diridir ýa öldi diýen demeleri berip bilýäňmi? Nä şu diri ýa şu öli diýip. Bilýän bolsam aýdaryn, öli bolsa öli, diri bolsa diri diýmese. Men men Abdyşüküre iberenlerine 3 ýyl 13 gün men şo ýerde ýapyk saklandy. Şonda-da bärde maňa öli zat diýip çykardy, hiç hili habar bolmady. Hmm. Orada ýemedende şonda öýdäkiler näçe adamda aý habary tussag zat bärde ýerinden barýarlar, swidaniýa barýarlar, ýa öýlerine hat gelýärler. Garaz, sen hojalygyň da näme? Sory, oglum, aýalym, çagalarym sory, heý bir habar bar, iki-üç ýyl bäri habar ýok. Bir sany adam onam şeýle-şeýle meňe ýogaldy diýip aýdypdyrlar içinde. Hawa, ony e, bizem aldyk, ne aman e, ýogaldy diýip, e, biz ir wagt aldyk ony. Şu Niýazow entäk diriken aldyk-da, aman öldi, öldi diýlen nemäni. Özem ýa ony bilgeşin edýän bolmaklary mümkin, biz bilemzok-da. 2011-iň şu Oraza aýynda-da şonda, şonda Aman bilen liçno men özüm gepleşdim. Bardy. 2090 dur gerek. 2009 2009 2010 11 2012-de 2012-nji Oraza aýynda men Aman bilen liçno men özüm diri şaýat şonda dirdi. Orady soňky sapar Oraz diýip gördüm. Aman, aman. Aman şonda diýirdi şonda. Wekilem diýirdi şonda. Ýöne Oraz aga ama ýöne onu kän öw ýogalypdyr. Maňa hmm. şonda Otuzow Begmyrat şeýle şeýle men birinji soram gara kim bilen otursaň dogry ýadyňda da men diýim şeýle Oraz barmy Yklimow zat diýip Otuzow Begmyratda ony Oraz diýip pahyr boldy diýdi. Seýitbaý soradym o-da şeýle şeýle diýdi ol pahyr boldy diýdi. Şu bile ýatanlar soranda bular irräk diýdi ýogaldy bular diýdi. Ony Aman nähili diýemde ony Aman bar diýdi. Haýsy kamera diýdi meniň garşy kameramda diýdi. Wekil näme wekilem bar diýdi. Şonda diýdi 2012-nji Oraz aýy tomusda şonda hawa yssydy şonda. Ýaňky spisegimi ime Sapar aga? Hawa, hawa. Bular gaty awunyk muny ýöne iberip goýsa men gije gowat gözläp. Ha. Erti jogap bereýin. Onda şeýle kemine sen iber soň onuň aýratyn gürrüňine däýeris muny. Şu wagt ýanynda biri bar. Munam alyp gelip bir de men bilen bile oturan aňyrda. Bir de ýanynda dur şu wagt. Be. Salamlaşaly. Gel bir salamlaş. Bir de aňyrda bile oturdyk. Geç geç men ýanyma. Salam ýaşyn. Salam, salam, gowumysyň? Janyň sagmy? Elhamdülillah. Tüweleme. Näçinji ýyllarda Türkmenistanda türmelerde oturdyň? Men 2002-de oturdum, ondan ýene boşap 2009-da ýene bardym tä 2017 2017 tä. Ýöne gelen türmä giräýýär öýden ol e, Irandan. Aa. Kim ikinji gezek Sapar aga tutulsa, iki gezek bir ýeme jenaýat gaýkalsa, gaýtarsa, narkotik de bular, kireýine giden de bu oglan, oba oglan da. Onuň şu awadan nebede şu asob rejim bir rejim bar, şu ýerde saklanýar. Bir onda şu ýerde işleýärdi, yssylawoýda. Şu türmän yssylawoýynda işleýärdi. Munuň komissiýa zat gelýär-ä, munuň şu komissiýalara ýa türmän başlyklaryna bir şu ýerde nahar zadyny ertýän şu ýerde. Men aldym da bir tanaýardy ony familiýa köp komissiýalar hem tanaýar. Ýa Kamoldan başlanan şu ýerde ony nahar iýip zat edip, şu ýerde içip zat edip, keýpini darap şu ýerden çykyp gidýärdi. Şu keýp alýan ýerden, şu dynç alýan ýer asoby. Şolaryň atlary gerek. Demek aldym da men şundan aldym atlaryny. Şu Asobyň başlygy Sähedow Begenç. Sähetliýew. Sähetliýew Begenç hawa. Sähetliýew Begenç. Hawa. Asob otdeliň demek. Asob otdeliň şu owadan nefede şu başlygy şu. Gaýtma. Ýene çalyşdy şu wagt. Ondan öňçe AMON-yň başlygy boldy Myradow Myrat diýip. Myradow Myrat. Ha, öňçe AMON-yň başlygy, soňda ASOB rejim başlygy bolup geçdi şu ýerde. Ondan soňram da ASOB başlygy şu ýerde 2-3 ýyl oturaka Narkedeliň başlygy bolup Aşgabada gitdi. Ha. Podpolkownik zwaniýasy bardy. Ondan Kritede e, Kriteri Awadan nefede ýene Çoponow Azat diýip Kritäň başlygy boldy şu ýerde. Ha. Çoponow Azat. Çoponow Azat. Ha. Odam ýaňky e, Muradow Muratdan soň da Roziýew Döwran diýip Asowyň başlygy boldy. Şu ýerde. Roziýew Döwran. Roziýew Döwran. Ha. Şular şu ýerde başlyk bolup, indiki bet adamlar da, gan çaýkaýan adamlar. Ýöne men şu ýerde 17 ýyl oturyp Biräş kömek sary ýalak zalym göremokda. Görmerinem. On ýaly rähimsiz gan çaýkaýan adamy gabat gelip göremok. Gaty iýmenji jenaýat etýär-de bir. Köp sözleri men dile getirmäne utanýan aýtmana bar. Aýtmana özüm şol namys etýän. Bir hereketleri etýär bir akla sygmajak zatlary etýär. Bir ikindin agşam ara hawa yssy ýedinji blokda ýatyn-da şeýdip. Odinoçkada ýeke özüm ýatyn. Onam şondan Azat diýip orunbasary bar, kömekçi Sary ikisi içgili piýan doň geldiler. Geldi Prodolla, şu ýere gelse meni bir görmeli-le bular. Meni şu bir zyýarat etýär bular. Atabaýyň kamerasyny aç diýdi. Aý şu gafyny açyp çykyp gelýär, şu gursagyma dek 2 metr beýlä düşdüm men. Içgili porsap da barýar. Şunu urup başlady. Aý men jyda bilmän diýip Aý men baş diýip şun ýaly ýenjer ýaly näme bar diýdim men. Öňde aç susuz otyryn diýdim, näçe ýyl bäri diýdim. Aý jyda men arasynda geplemelem bolýardy. Dogry gork gorkam diýmek bolanakdy. Saňa dilem bitdimi diýip ýene urup başlady. Ondan şondan bir pastowy bar şony çagyrdy. Bar bir sany suw diýip bandýak doldurdy getir diýdi. Onuň aňyrda raşotka zat bardy, iki elim naroşnik bilen şu depeden asdy meni. Ony 2 metr ýüp getirip aýagymam gaw edip açdym ýagny. Ýüp bilenden. Gyşyň güni ýagny diýeni. Üç gezek şuny gaýtalady-da şu sary. Haramzada adam. Türsegmeden çykardy şi. Baş näme etjek bolýan? Indi şony bir bagyşla bagyşla. Şo beýlekimde şuny ýaňky bäşlisi bandyýa asjak bolýar-da şony. Sen diýe erkekligiňi aýyrjak diýip. Emma başlyk beýtme sen diýip etýän zadyň bir hiç zat gabat gelenok. Maňa akyl öwretmedi ýenjip. Ýöne Hudaý taraby şo wagt rasydan ýeme geldi, komissiýa gelip çykyp gitdi-de şonda. Ýogsa men şo ýerde maýyp etýän şo. Şo ýemänden asjak bolýar-da şony. Aýagymda naruşniklerem bar. Hemme zadyma çukur türsükli dur. Aý şeýle ýalbarýar başlyk beýtme sen diýip. Men beýtsem maýyp bolýan sen erkekligiňi aljak diýýär-de. Sen maýyp etjek diýip. Halkalap ýüpi zat taýyn etdi. E, Hudaý tarapyn garaz ýöne Hudaýyň öz gözejek bolsa kökleýändir. Şonda rasadan çykdylar. Şeýleşip baş gel sroçny gapyň agzynda komissiýa durdy. Äkdir çykdy. A adyny ýene bir gaýtalasana şu adyny. Kömekow Sary diýip. Kömekow Sary. Ha. Şun ýaly jenaýat gaty zalym adam, rehimsiz adam. Hudaý saklasyn. Şul adamyň ýüreginde hiç ne ýüzünde bir nur bar. Rehim diýen zadyň bar, eger-eger bir gram ýokdy. Aňyrdan gelende gafynasyny depdep barýardy. Komissiýa hökmünde sen bir ýolbaşçy adam geleňde nähili oglanlar, aý gaýrat ediň, kemçiligiňiz barmy, şeý diýäýjek ýalyk. O zatlar wapşe ýok bularda. Diňe şol taýak horlamak, şol ýaly bir zalymçylyk jenaýatlary etýärler içinde. Ýöne Hudaý tarapyn şo wagt rasydan çykardylar, ýogsa gön şeýdi etjegini etýärdiler. Özlerem şu içip-içip zat edip, komissiýa-da gelsedi şeýle, komissiýa gelýär bir aýlanýar zat etýär, urýar zat etýär. Ony bu ýerde, şuň özi ine stroýda işländir. Şu ýerde içip-içip zat edip, gaýtadan aýlap urýarlar, ýençýärler. We dynç alýarlar şu ýerde. Onuň gidende-de şu stylowoýdan maşynlaryň götüni dolup produkt alyp gidýärler şu ýerde. Türmäň tüfeginden, kartuşkasyndan, sogan, käşir diýen ýaly doňdurylan et bar, bäş kile, bäş kile iýin diýýän etleri. Bunuň-da hiç haýsy satylanakda. Hemme şu maşyn gelýär, içine girip registrasiýa etýär, ýene yzyny göni çykaryp daşyna satýarlar. Şuň özi näçe ýyl işledi şu ýerde? Ýedi ýyl. Ýedi ýyllap stylowoýda işländir şu. Şularda. Bile boldy. Owadan, owadan nepede. Owadan nepede, hawa. Şu produkty gelýär, şeýle registrasiýa göni daşyna çykaryp ýene yzyna satýarlar. Ýöne puluň bolsa özüňe-de satýarlar. Ýa doňdur etiň, sen kartoşka sogan stroýda satan bazar bar, kamarsa. Hudaý saklasyn. Ýöne neme Gurban gürrüň berýän welin men ýaňky demem nerwim alanokda. Indi bu bilinmeýän zat däl. Bunu ýokary neme ýokardaky oturanlara çenli hemme jeli bilmeli bu zatlary. Ha. Öyle bir türmede däl, hemme türmede de şungalak. Diýmek bir ýa ortadan merkezden gaýdýan neme emir prikaz bolmaly la. Şeýle bolsun diýip diýilýär. Ondan şu ýene-de bir gyzyklandyrýan zat şu günä geçişlik bolýar-da amnistiýa diýilýär. Ha. Hawa, şol ýygy-ýygydan bolup dur-da, aýlanyp. Bunu ýörite diýerlermi, şo içini boşatjak bolup, şo ýaňky aýlanyşyk, dolanyşyk bolar ýalak. Şo sebäpler üçin edýärler öýdýän. Özem şo taýda-da uly pul aýlanýan bolmaly. Ýok, o taýyny biz belet oňa. Birinji sen dele, dele söze düşünýän-de. Hawa. Deleň agyr bolsa sen pul berenim azat sen çykyp bilmeýäň. Bile bir. Birde her ýylda günä geçip amisa zat bolýany Şu ýeňiljek statýalar şola boşaýar-da. Meselem, ogurlyk ýaly, bir meselem, ogurlap künde ogurlapdyr ýa biriniň bedresi ýa biriniň tokuljagyny ogurlapdyr. Ýeňilde şola boşatýar. Ola geregi ýokdy. Hmm. Türmede ýer ýokdy. Şonuň üçin boşatyp bile gitýär, ýene gelýär öwür. Indi sen diýelen agyr bolsa, aňsat pul berene sen çykyp bilmeýär. Pul beren çykýan adam hem kän. Öňräk Şu men gaýtmamdan 2 ýyl öňçe bir komissiýa bolup biri geldi. Ozaldan hem men tanaýarym näme. Komissiýa gelse meni görüp gitýärdi hökmän. Türmäň içine komissiýa girse meni hökmän şu görüp gitmeli. Öz kabineti bar, başlygyň kabineti ýa priýom etýän ýerleri bar. Beýde gürtleş, gepleşýärler. Akylly gel, öýtseň beýder, öldürer, näme eder. Onuň maňa diýdi, ýagdaýyň nähili diýdi maňa. Men başga näme tarapdan diýýäň diýdi. Men diýdi şu günä geçdi zady komissiýanyň diýdi üçünji adam men diýdi. Görýän men postoýany gelýär şeýle. Ýöne adyny zadyny bilemok aýdyna. Hmm. Sen diýdi 200 müň dollar berseň diýdi şu günä geçdige seni goşaýyn diýdi. Men on ýaly ýagdaý ýok 200 müň dollar. 20 müň dollar diýseň men beribilmeýän diýdi. Men ýagdaý ýok diýdi. Onuň diýip doganyň zady, hossar zady gelýär ýylda bir gezek. Eý, gelende näme şu 300 dollar şular çykdajy bolýar. Gara diýip men hem görmek üçin gelýär, hem bir iýip-içgi bir hor bolmasyn diýip gelip gitýärler diýdi. Her gelende şu 300 dollar, gaty gitse 500 dollar. Bu da bize 8 dogan bolmasa her gaýsy bir 20 dollar, 10 dollar ýygnap akyşyny ýaly men aňyrda diýip. On ýaly ýagdaý ýok men. 50 tapyp bilersiňmi diýdi. Sen 50 beribilmeýän diýdim men. Jaýyň zadyň ýokmy? Jaýym bar. Aý, şol satdy beräý näme diýdi. Baryp ýene diýdi, eýlenersiň diýdi. Ýöne ikimiziň arasynda galsyn diýdi. Men 100% seni goşaýyn diýdi. Aý, men jaýymy diýip satsam diýdi, öz hojalygym, çagalarym men nirde ýaşamaly diýdi. Aý, ýaşlygyň öýünde bolar diýdim. Aý, men jaýymy satyp diýdim, men diýdim, edibiljek däl diýdim. 50 müň dollar berseň diýseň goşaýyn diýdi. Çyndyr, ýalandyr. Ýöne pul berseň etýärdi, etmeýänem däl. Diýjek bolýan hemme zat şuny ýaly söwda pul-da. Kän maňa diýdi. Öz aramyzda men 100 prosent çykaryp bereýin diýdi. Meň elimde diýdi, seň diýdi, deläň zadyň diýdi. Sen inistran, seni maňa çykarmak ýeňil düşýär diýdi. Ýöne onda-da men diýdim şeýle, meň deläm prezidentiň elinde diýdim men. Diňe şondan çözülýär diýdim. Ýemem diýdi, agyr diýdim, deläm zat. Şony tapsaň diýdi, men diýdi, indiki zady diýip günägäşi goşup bereýin, sen çykaraýyn. Otuzyny, ýigrimini öwründen berdi, galanyny diýdi, şu gitjek gitjek gabadynda diýdi, Aşgabatda bir ýerde goý, men şonda alýan, seni içinden geçirýän. Emma oňarmak ýagdaýym ýok diýdi. Özleri hödürleýär şuny. Hemme zat pulda, hemme zat pulda. Puluň bolsa şoň içinde ýaşaýaň, diri galýaň, puluň bolmasa gidäýmek lazym. Ýöne horluk da şu. Düýnem gürrüň berdim-de, şu tomsuň gününe bar, şu ynanma şu boýnumyz zadymyz tenäp-de yssydan bar. Kelläň şeýle aýlap bolmardy-da tenäp gyzgynyň derdinden ýaly. Şon ýaly yssy bolýar kamera sistema. Şonam şeýdeňde der çekýär, deriň ýyrtylyp ganardy şaýda. Meňki-de hemme oglanlar şon ýaly. Şun ýaly yssy bolýar. Ýo, owadan nepe o gumuň içinde o taýyp gyzanda ta e, minus 50 zat 60 dag bolýandyr. Çägel bir şeyde. Çäge, çägeň orta arasy men bu taýdan bilýän. Hawa çal, hawa ýeter içinde. Hudaý saklasyn. Hudaý saklasyn. Gyşyň gün näme-de bolsa jydap bolýar. Gyşyň gün gyş bolýar. Adamyň Ogryn ispraly bar, on manda satýarlar şoň içinde ispral elementi. Mhm. Ýene o depeden tok alyp zady çajaga gaýnatýan zady diýen. Bir endam ýyl saklap galyrak eşik geýýän. Ýorganyň aşagyna girýän. Gyşyna jydap bolýar. Tomsuna ýöne wapşe jydap bolanok. Şeýle bir yssy bolýar, bir ýüregiň öçüp barýar. Namazyň zady okap bolýar, eňilip galsaň sende dert der basyp janyňy alyp barýar. Ýöne ýatan ýerinde tesbih sarap batyn. Okaba bolanok. Şol ýaly kynçylyklary bar. Hawa çal goýamyr edene. Gurban ine Eýran hem bir döwlet. Özem bir bir gowy döwlet diýer ýalak neme däl bolun. Ene şoň türme bennili neme saklaýan ýerleri bilen Türkmenistan bilen deňeşdirip bilýäňmi? Beletçiligiň bardyr. O taýda-da ýatyp çykýanlar bardyr. Ýok, elimizi biz özden sakladylar näçe. Bir aýa golaý. O ne tapawut? Tapawut ýer bilen gök tapawuty bardyr. Iýmite bol. Näme iýseň iýmit. Men öz ýurt diýip aýdamak, iýmit tarapda zor. Damaň ýaman gowy berýärler. Bir arassa wady gezýän. Hemme adamy deň, hemme adamy bir türme. Ýapyk türme bizde ýok. Ondan soňra ne? Zalog goýýaň, jaýyň, öýüň dökmenini zalog goýýaň suda. Dol öýüňde sen. Men şöyle ýemedim, bir aý 20 günden soňra men şonda öýüň dökmenini zalog goýup, göni çykyp gaýtdym. Diňe bir zada zalog goýup Iranda türmeden çykyp bolanok. Ubiýstwo bolsa. Hmm. Ýa hökmede garşy bolsa, diňe şo iki zada saňa rugsat bermeýär. Ýogsa her hepdede iki gün gaýdybilýärsiň. Penşenbe jumga diýýärse, penşenbe nime diýýär, jumga gün jumga namaz bar, kim namaz okaýan bolsa, spisek ýazýarlar. Onuň öz awtobusy bar. Penşenbe gün seni alyp gaýtýar, öýüň gapysynda düşürýär, öz raýonyňda. Jumga günde jumga namazyny sowýaň, zat etýäň. Agşam saat on bireden barsaň bolýar, öz maşyn bilen barýaň, girýäň, gaýtýaň. Hiç problema ýok o tarap. Bir şahs, şahsyýetiňe degme, namysyňa degme ýalak, ýaňky Türkmenistandaky ýalak neme ýagdaýlar bolýarmy? Ýok, ýok, bärde o zat ýok. Hudaýa şükür. Eger eger o zat ýok. Bärde kanun bar. Sen tussagdan bärde gaty gorkýarlar. Arz etýäň, komissiýa bar, komissiýa seni gowy diňleýär bärde. Gowy diňleýär seni. Arzyňy ýetirip bolýar, haýyşyňy aýdyp bolýar. Mertebäňi peseltip zat, ony ýaly zat etmeýärler. Neme, e, dünýäň e, gaty selçeň ýerinde bar. E, Türkmenistandaky ýaly türme e, dünýäň hiç bir ýerinde de ýok kan diýende. Ýok. E, şulaň türme nemesi IŞİD bar, IŞİD diýip, e, o DAEŞ diýerler, IŞİD diýip o terror gruppasy bar, döwlet e, islam döwletini gurup ýören nemeler. Aha. Şolaň hem türmeleri bar da. Ýöne şu türkmeniňki ýalak däl diýdiler de. Şondan çykan adam bilenem bir gürleşip gördüm men. Ha. Ne sen gürrüň berýänleň bilen ýaňky ikisini deňeşdirip görýän-de. Hiç gabat gelmez. Hiç zat gabat gelmez. Hawa. Ama Türkiye'de ne türmeler erbet diýdi, onuň adamyň şahsyýetine degilýän ýeri ýokdur. Eger-eger. Şu türkle de bar biz ýatamyzda şeýde. Şu türklerden sowal sorardyk. Taýyn türmesi nähili diýerdi. Birinji seň hukukyň diýe kemsidip zat dil tarapdan kän azar berýär. Kemsidip, masgaralap, gülüp üstüne oýnap ulakan adam ölerdi bolup bersin. Şu damak zatdan şorlaşyny şu geň galýar. Kamera sistemi. Türmede sen ýatyň indi sen tussagda bolsa näme-de bolsa sen adam-a sen haýwan däl-a sen. Meselem gyşyň güni bir peç zat ýemedik bir mümkinçilik duran ýyllyk ýa tomsuň güni Adam arkaýrak ýatar ýaly bir mümkinçilikleri döretmeli. Kondisioner goýmaly bitýärdi. Şo biziň türmede hemme ýerinde kondisioner, şuň peç hemme zat barda. Hiç horluk o tarapdan ýok. Damagam gowy. Şu günde-günortan şu palowyň zadyny berip otyr. Ertire mesge ýag, ondan soňra peniriň, hurmaňy, ýumurtga, agşam şu üýt otuňa deň miwäňem berýär. Men bärde ýatdym, men bilýän bäriň ýagdaýyny. Damak tarapyna zor bäri. O tarapyna söz ýok. Aman gowy seretýär. Öýde diňe şu puluň güýji beren. Diýeme Gurban ine ikimizem bir belli bir ýaşa ýeten adamlar da dünýäň nähilekdigini o azda kände bilýäs. O köp ýaşanymyz üçin bolmagy mümkin. Ol ýöne türme nemesinde sisteminde şolar şular ýalak ne şu wagtky Türkmenistandaky ýalak şertleri gurnamaň özi Türkmenistanda ediljek jenaýatlaryň jeminden agyr jenaýat da. Ha. Owa, ondan şularyň bulaň ady bar-da hukuk goraýjy organlar ýa guramalar diýilýär-de. Ha. Ol ýaňky şu türmäň şeýle bolmasy hukugyň düýbünden ýoklugynyň iň ilkinji ýaňky görkezgisi. Düýbünden ýok diýilmedi. Şular ýalak, bular ýalak näme türme sistemasy adam öldürenem bolsa o sen atuw jezasy ýok bolsa ol ýaşamaly oň ýaňky sen kontaktyndan kesersiň neme edersiň ýöne oň mertebesini depelemek diýlen zat gaty aýylganç zat. Men bolnisada ýatykam 2008-nji ýylda şu bolnisada şu Margaretde ýatykam Şonda biri ýaraman Abdyşükürden geldi. Daşoguz özem. Hmm. Onuň gümmür gümmür ýamyr edip oturyp zorlanyp, zordan ýöne geldi. Pahyr ýogaldy türmäň içinde. Onuň näýdi diýdim, Awadanda ýeme Abdyşüküriň ýagdaýy diýdim. Aňyr diýdim, Awadan nefeden gawurdy diýip, ony güldi ýa. Onuň diýdi, Türkmenistanyň içinde diýdi, hiç bir türmäň erbetli diýdi, Abdyşüküre ýetmez diýdi. O nähili diýip sorag beremde, onuň diýdi, ýediden on birden dik durup geçmeli diýdi. Onda men güldüm, aý nätdiň-aý bir akyla girmejek zat diýýäň diýdim men. Bir ýatmasaň oturmasaň boljakmy diýdim-de. Hakyky şeýdip bolýan zat. Ýedide podýom berýärler diýdi. Muny diýdi, ýarym saat şonda dik durýar. Ýarym saat şeýde diýdi, zawtrak etmäne, o-da bugdaý-da zawtrak diýdi, zawtrak hmm. diýýär. Üýtgeşik zat berýän ýaly. Şu bugdaýy iýýäň, ýarym saat şonda oturmana hakyň bar. Ýene obedde ýene ýarym saat oturýar, agşam ujunda ýarym saat, on bire dik durup geçersiň. Indi biriň da gyrylyp gitmeli, näjir jyda, körem bolup oturarsyň diýdi. Şonda hakykatda men ynanmajak boldum men. Aý men diýip bir tüýsräk boldy diýip Ynanmajak boldum. Ynanmajak, ynanmadym. Onuň özüm baryp şeýle soň men iberende göz getirdim. Hakykatdan da şu aňyrda şu dişi ýaly, dişinden hem artyklaşmyşdy. 7-den 11-e deňiç biriň de ýöne üzülip gidýärdi. Adam oturmasaň, zat etmeseň, ysgyn ýokdy sende. Ýarar ýaly ysgyn ýokdy. Bir gün ne, iki gün ne, altynjy orta gün ne. Şu banýada äkidende bar. Işiňi çykarmaýaň gapdalynda dur-da. Dawaý, dawaý, şu baton, dubinki beriň, urup dady. Üstüň köpük etmez, düşmänem aýberen atda. Depip, it berip alyp ýolup barýardy-da. Sen üstüňi ýekeje gezek men şo ýerde boldum. Bir gezek şu arkaýyn suwa düşerim bilemok-da. Öýüňizde sabyn gördüňmi? Daşarda meselem kelläňe şampu degdimi? Näme ärip bitiň şäň düşdi ennam öýletde çykdy aýtdy. Maý beren aklyňa düşmäge. Eşigiňi geýip geýmäkä urup başlaýar. Daway daway geý eşigiňi. Aý bir düşeýin bir ennam şu derläp zat adam bir arassalanjakdy. Eger saňa pakoý berseler. Ennam şu sabyn degenýän ýeri ýok. Diýme şu ýerde awuda suwa düşerim bilemok. Alyp ýörüp barýar. Şeýle bir işiň işgärleri erbet elleri ýene. Diýip Şundan kamera gelýänçä urup gaýtýar. Özüm üçünji stajy da şu kritesi. Abdy şükürdi. Aşagy SIZO üçünji stajy. Şu kritesi şu. Şuny Barýa, barýa käbir ýeňilräk urýar, ýöne gelşin kamera gelýär, urup urup gaýtýar. Kamerada girýän hiç zat ýok, ýa içine giripdirler, bar zadyň alypdyrlar. Üýtgeşik zadyň hem ýok öýde. Öýde hiç zat goýanakda. Eý bolaýar bir ruçka bolýar, bir depder bolýar. Ýa ýerinde bir ýyldan soňra bir täze bir geýilmedik türsük bolýar, bir maýka bolýar. Nasıl jurap da zat bolaýar diýip. Gelýänçäň ýok, barýa çykdyň zadyň gutardy. Gör alyp gitýärler. Hiç zadyň goýanak. Şu içinde işleýän ýaňky gardian diýerdiler-de, ýa Türkiýede, Türkmenistanda şu bekçi, ne sakçy demeler bar. Olar kimler, niräň adamlary? Olaň özlerini alyp barşy nähili? Işgärlermi? Hawa, gözegçi, ne? Ýa sallatmy olar? Ýok, sallap däl, sal, sallap özi ýok, şu milisiýanyň öz işgärleri. Bir eteniň zwaniýasy ýok, öwrenip ýerler-de şu zwaniýa almak üçin. Şunda bar, kapitany bar içinde, maýory bar. Şoň içinde de her bir kömek sary ýalyk biri bardy, o da öldi ol. Oň hakydyr. Ýeme Ýeme Bazarow Ýusup diýip. Şäjewli şu taý opurdy da şu. Hmm. Aňyrda şu kritak şu seretýärdi, şu şu jogap berýärdi. Bazarow Ýusup. Bazarow Ýusup diýip. Aýyp sardan artykmaç bolsa artykmaç kem däl. Aňyrdan şu üçünji saat çykyp gelýär, aýagyň sesinden bilýärdi şoň gelýän. Ýöne deşik tapmaýardy da şo. Nirä girjek ýok. Öz-özüni ýitirip, haý geldi, günde bir gezek aýlanyp çykýardy. O da bir gaty zalymlaň biri. Burna meň yzymdan bir aýtmak da bir tüýsli bir çagalar yzymdan bir Kuran getirip içinde okany zat diýip. Şondan geçdi ýanymda diýip. Onu şunu döküp başlan zat edeni gör. Şunu tutakamy Hudaý saklasyn bir kahyryň da etmeli iş däl, her kim gara sylamaly Kuran diýen oýun edip bolýan zat. Şol adam tutdy öýtýän. Şuny degip zady zyňk goýberdi. Şuny gözümden ýaş akdy meň bar. Onuň bir gapdalynda bir ýaşly bardy. Aý başlyk diýdi, Kuran diýdi. Menem bilýän diýdi, şoň kitap diýdi. Bärde gadagan bir zatlar okymak diýdi. Zyň arkam degip goýberdi. Şu awtomat şu gözümden şonda düwme-düwme ýaş çykdy. Men diýdim, bu adamlar nähili jan boldy. Bular nirde ular haýsy ojakda bir terbiýelenkä? Kuranda ady bir oýunjak etdi diýdim men. Şuň ahy eden iş tutar diýdim. Aý bir ýylam ýetmedi, öldi. Keseller. Ýaman nejisdi şu. Bir günde şoň içinde telefon tutdurdyk biz bar. Aý ýöne ahyr zaman edip goýdy bizi bar. Bir aýlap şula ýenjip ýenjip. Sen getirdiň diýip näme şo ýerde näme bolsa menden görülýär. Gara içini dek gezmäden. Näme bir üstüji boldy gelip meň ýakam tutýar. Şu diýe bir ýyl bäri şaýat Abdy Şükürde şula ýaşap geldi, zat bolmady şaýat. Sen geldiň bäri telefon çykyp başlady diýe. Hakykatdan hem getirdenem men özi. Gara şu gepleşip zat edip şu miliseleriň mazgyny ogurlaryn-da şu. Eý gaýrat et getirip ber, getirip berseň saňa bir 5 manat bolar, bir küçük dollar pul bereýin diýip. Hakykatdan getirdenem men özüm men. Birinji gezek şo ýerde telefon tutanda şo men tutdy, ony men odinoçka alyp gitdiler şo ýerde. Aý şu günde tunel tunel bejeriş pura doldy. 40 sany, 50 sany şu milise her gaýsyna dubinki. Öýdä 20 gezek, beýdä 20 gezek. Eş gan çaýkardylar. Istenip şu aýaň aşagda gandan nolupdyr şu. Şu urup urup. Men sana suratda orada ertir görkederim öýde bardyk. Mhm. Men şu ýüzümiň sag gapdaly bakal ýa sallap durupdy. Şu Abdyşkurdy urup etdiler şu. Onuň ýeňsämde o-da bardyr, öýde hökmän bardyr. Men ertir görkezerin. Ýeňsämde-de bir bakal ýaly it sallanyp otypdyr. Udardan bolan zat şol. Ikisinem kesip operasiýa edip aýyrtdym men. Men hökmän ertir görkezerin men şony. Neme Gurban men senden ne bir atly şu zatlary gurnap ýören nemäň ýokarsynda seredip ýören adamlaryň atlaryny aýtjakda. Ha. Döwlet nemesiniň döwletde ikinji adam, üçünji adam bolup oturan adamlar bardy. Ýolly Gurbanow diýä. Eşdensiň. Eşitdim. Niräk bardy? O da şol owadan nepä tarap baran bolmaly. Onda Rejep Saparow diýýärdi. O da Nyýazowyň ikinji adamy bolup kän nemetdi-de. Onam gowy tanýardy. Saparow Rejep. Hawa. Owadan nepä bardymy? Gördüňmi? Duşduňmy? Nähili nemeler bar? Bardy. Bardy. Gözüm bilen göremok, ýöne bardy. Eşitdim barany. Hawa, haýsy neme şu o da 7-nji neme düşdümi ýa beýleki? 7-nji bloga düşdi. Bulary ökde şu 7-nji blokda ýa saklaýarlar. Şol Ajdaryň studiýasy boldy. Hawa. Şonda da atylyşyk bolandyr ýadyňda bolsa. Hawa, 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 bilýäs ony. 2017 mi 8 mi şol. Şolaň biri-de, bir şeýle dälmi şo? Hawa, hawa, şo töwerekler bolmaly. Ýokdur şo. Şonda şu studiýa bolanda, şonda bir kän adam ýygnap getiripdiler şo. Aý, şolarda molla diýip baryp urardylar. Oglanlar şoň sesine jydaýman gulagymyz tutardyk-da. Jydap dagyrlar sesini, şeýle bir çygyrýardy şo. Şonda-da ýüze golaý amon dökülerdi şo. Täze şo şowalyň ýemesinde bolan döwründe. Bir kritaşlary getirip başlap, otdelny biziň maňlymyzy sakladylar, garşymyzda kameralarda. Hmm. Bir de oraya amon dökülýär. Şu güpür tüpür edip, şu ertire saat 7-de girerdiler. Şu. Iki aýlapda şu günde geldiler. Taňryň gününi berse, şu günde gelýärdiler. Şular şeýle bir urýardylar da, şularyň sesine adamyň sesine çydap bilmezdi. Gulagyny tutsa Kellende isleýän. Onam ertir zaten banýa gidemizde, ertir ýörüş bir gün daşara gidemizde, şonda görüp prodonyň isleýini at-da, şeýle galyň bar, yzy bar-da galyň. Bir gezek 7-nji blokda şu türmä seretýän bardy. Neme diýip ady Ýurçik diýip daşa boldy. Položen söze düşünýärmi gaýa? Hawa, hawa, položen. Ogurlardan galan ýeme-de. Hawa. Onuň şu progon geçirdi. Progon söze düşünýärmi? Şun şunda meýle nahar almak gadagan diýdiler. Mhm. Ey bizim şonda 32 adam tutdy. Her gapdan 10 16 16 32 adam tutdy. Şunda progon goýberdi. Oglanlar diýdi, şunda meýle diýdi, ölýän hem bolsa diýdi, nahar alma diýdi. Bir adam nahar alsa, olaň sözem zakonmy? Olaň ola gepleýän soň bir adam garşy çykyp bilmeýär. Şunda meni obed diýme, ertir zawtrak diýme diýende soňra irden progon goýberipdir şu daňdan. Ýeke adam nahar almasyn. Eý boldy. Ertirine şunda tallatly gelýär, şu pastoý zat milisede nahar paýlap şu talýarka goýup berýärdi, gijesi talýarka. Hmm. Nahar diýip birinji çörek berýär, ondan soňra şu bugdaý berýär, meselem balanda diýip. Hmm. Birem almady. Diýen başlyga habar ýetirdiler şeýle-şeýle. Bular bary gorodowkada otyr, ýekeje adam nahar alanok. Mhm. Aý şuna çözüp geldiler şo, çozup. Buna Amorlara habar berdi, Amor geldi. Ebetden soň. Ertir berenem biz almadyk, ebetde de almadyk. Sagat 3-4 töweregi şu Amorlar geldi şo. 20-den agyr 30 golaý bar. Aý şunda urup başlady şuny. Şu ýurtçy pakyrlar ýaman erbet urdular. Onuň şol nahary gapyň guýuldy-da tarýarkada. Gapyň arka tarapynda. Şondan ýeri döküp, şeýle ýeri ýeke ýeşolar ýalady biýdirdi şolar. Jamyň içinde ey it ýaly şu nahar diýip, hä ýeri dökjek diýip. It näli iýe, şon ýaly ýala berersiňiz diýip. Şony nahary ýeri batona, bütonyň üstüne dökdüler. Gapyň agzyna. Güjük ýer näme? Taýak et, etden gaty da ýer näme? Onu şu belli şu 5-6 adamy esasy şu galadoka oturtan adamlar şu ýurt çytlanyp ýalady bildirdiler. Hemmämiz prodoly şonda ýalaňaç durup türdügimiz ýaly çykardylar şonda. Hem urup otyrlar hem şolar ýalap iýdirtdiler şonda. Galadowka aňyrda etdirip etdirtmeýärler. Etseň-de şony ýaly saňa göz görkezýärler-de. It diýip nähili ýalap iýýär ýerden, şony ýaly ýalap iýdi. Urup, urup, urup näme ol? Adam mejbur bolýar jyda bilmäge. Ýatyp dyza çöküp, ony ýaladyp iýdiripdir şol adam. Al saňa gardokka tutjak bolsaň. Seniň hiç hili bir mümkinçilik bermeýärler saňa bir arz etmäne, golodowka tutmana. Olar gaýtam hezil etýärler. Sen golodowka tutsaň, arz etseň, zat etseň, olaryň eli gelýär gaýtam hezil etýär. Öňküden beter urmalary, gahary güýji güýjürgeýär-de. Şol ýaly. Haýsy bir zadyny aýtsak bilen. Aýtmana sen ýyllap-da gürrüň berseň gürrüň gutaranok bilen. Ha şu ýadyňa düşenini gürrüň beriber neme halk bunu bilmeli, dünýe-de bilmeli. Bilinýänini bularam bilmeli. Ne adamlaryň atlary gaty möhümdir. Ýene-de oturyň pikirleniň, ýaňky indi aşpezimizem bar. Indi o-da bir topar adamyň atlaryny bilýändir. Şu türmä degişli adam bolsa daşynda içinde nemesi ýok. Neme bu adamlar türkmen jemgyýetine gelejekde hiç gerek adamlar däl. Bularyň hemmejesini şo owadan depe bir 40 düýe ojar sadak getirip bularyň hemmejesini şo taýda otlamaly. Orada bu adamlar ýer ýüzünde ýaňky ýaşama nemeleri bolmaly däl-de. Bular ýaly adamyň ýaşama haky ýok. Sen ýa otlamaly, ýakmaly diýen, bular ýanjagy belli däl bular. Haý, ol ojar ody ýakar buny. Şeýle bular ýanjagy belli däl bular. Bular ýanmaz, bişer içinde. İçinde şonu ýaly gürrüň bolýar, oglar wah şol diýişler elimizi boşasak da şular elimizi girse ýaksak diýipdi ogly bir-birini. Ha. Bir-birine degişýär-de olar gara. Biraz ýanjagam belli däl diýipdi ogly şoňky ýaly. Ýanjagam belli. Gaty zalym adam. Şu adamlar nirden tapýarlar? Şularda rehim diýen zat ýok şu adamda. Eger, eger bar, ignä urýar rehim, ýürek awymak, rehm etmek bu wujudynda ýok şunuň. Bular bilmedim o kadrlary şu bir etrap-etrap garybrak ýerleri aýlanyp-aýlanyp şeýdip tapýarlarmy ýa-da şu esgerlikde nemedlikde saýlaýarlarmy? Bir özi bu bu jemgyýetiň ýaňky hapasynyň ýa çöpüniň muzurynyň üýşürilýän ýeri şu ýaňky organ edaralary şo boldy-da. Şu gürrüň berýän demäňden şo çykýar-da. Buny ýaňky dünýäň ýek görýän ýaňky ynsanlyga garşy jenaýat diýilýän ýagdaýlar bolanda, indi ikinji jahan urşy bar, ondan Staliniň konslagerleri bar, ýa gulaklary bar. Şo taýdakydan erbet Türkmenistanyň ýagdaýy. O onu ýa şu altyn asyr diýibem ýaňky neme goýupdyrlar-da, perde goýupdyrlar. Şu altyn asyryň arkasy şu bolýar-da, näme şu türme. Ol ähli nemäni e, e, ýaňky türme diýlen zat ýa gelip geçip duran, aýlanyp duran çarh-da. O Türkmenistanyň 90% türmäň içinden geçip gitdi. Doğru, doğru. O yani türmede e, ýatmadyk, ýa girip çykmadyk e, maşgala ýok. Doğru. O ondan şoň içinde bolýan zatlar maşgala da täsiri bar da. Onuň çagalaram şol nemede terbiýelenýär de. Ondan ondan yani türkmen oňurgasyz, zatsyz biz görýäs de daşynda 2 milliondan gowrak türkmen bar da. Mertebeleri ýok da. O samimet diýip bir söz bardyr türkmen nemede, türkçe, türkmençe şo sözem ýok, ýok edipdirler de. Ýa bir ynam berer ýalak bir hemme zatlar ýalan, özleri ýalan da. Onda bu dünýede ýaşap ýörmeleri bir tüýlük Zelelden başga zat däl. O ellerinde de ne hünär bar, ne kär bar. Onam ýörite diýerler de. Ne bu hemme zady sakat ne edilýär de. Soň ondan bu galany özi bolup gidýändir. Ne kär, hünär, e, ylym bilim bermeseň, o informasiýadan, dünýeden neme edip saklasaň. Ýapyp. Näme şular ýaly adam çykmaly. 2007-nji 2007-nji ýylda bir ýaşly tutup zat edip geldi. Balnisa getirdiler muny. Men şu balnisada şonda. Mhm. Iki ýerinden döwüpdirler, gipsli zatdy geldi. Eý garaz ýaşyň uly bolsaň, ýaş ýaşlyň ýanynda ýaşuly gelýär. Mhm. Öz ýaşdaşy bilen gowlap çykyşýar. Menden 4-5 ýaşda ol 60-dan geçen ýaşuly. Anna aga diýerdi. Eý salamlaşdy zat etdi muny. Onuň maňa diýdi, çilimiň barmy diýdi. Ýok, çilim-ä ýok, men çilim kän çekemok diýdi. Oglanlardan getirip berdim, oturdy. Näme boldy ýaşy, ýykyldyňmy? Ýok diýdi. Haramzadalaryň eden işi diýdi. Eline kerini döwüpdirler, uruplar. Ýaşy sakgally adam özi. Altmyşdan geçer. Näme boldy ýaşly? Aý onuň diýdi, men-ä diýdi, dogrusy kesel bolansoň dermanjyk etýän diýdi, tirýejik etýän diýdi. Hmm. Onu bir ýerden aldym diýdi, 100 gram diýdi, o da diýdi şeýle şeýle bulaşyp meni tutdula diýdi. E, tutduly boldy bolar näme? Şuny nirden aldyň diýip diýdi. Ony ýenjip başlady diýdi. Men diýdi, ony aýtsam diýdi, o da garyndaşym diýdi. Aýdasym gelenok diýdi. Aý, hmm. urup diýdi. Elim iki ýerine döwdüle diýdi. Onu da aýtmadym men diýdi. Aýtsam öz garyndaşym maňa da abraýyma da gowy diýdi. Aýtmadym. Aý jydaýyna diýip. Aý onuň ikindin agşamara gün ýaşyp gelýärkä diýip gyzymy alyp geldi. Gyzym indi diýip 16 ýaşynda diýip. Diýip birden diýip sülçi sorap durka gyzym diýip iki sany kemmäň adamsy süýräp saldy diýip eçerik. Meniň oturyşda otyryn diýip soraga jogap berdi diýip. Aý şu gyzym gördüm diýip der basyp gitdi meni diýdi. Kimden alyň aýtýaňmy diýdi. Aý men diýip tanamam diýip bazarda biri bilen tanyş boldum şondan aldym. Aý şu gyzymyň ýakasyny ýyrtdy diýdi. Gün ýatyrdy şeýde diýip. Aýtmanda utanýan diýýärdi, ýöne şu bolan wakyýat diýýärdi. Şundan diýýär, aýtmasaň gyzyňa häzir diýýär, elle berjek diýip diýýär. Şu ýerde diýip boýun aldym diýýärdi. Bolýa gyzyma zat diýmäň diýýär, näme diýseň men aýdaýyn, gol çekeýin diýip. Bu da garyndaşym diýýär, şony diýýär, aýtdym diýerden ala. Onam getirdi, gyzymy şeýdip gögerdiler diýýär. Bir zat bilmek üçin adam namysyna da elle girýärler-de. Munuň sen bir adamlara nähili baha berjek? Nirde Marda bolan zatmy? Ýok, Çärjewde. Çärjewde. Ha, Çärjewde bolan zat. Men aňyrda şu balnysda bile ýatmyş şu ýaşuly. Hmm. Altmyşdan orak ýaşuly, sakgalym bar. Ay bir kuşun geçse sakgalyňam syrdyrýar, ýaşuly kim bolsa sakgal goýdurmaýar içinde. Gury syrýarlar. Aglap görüň, aý biziň ýurdumyz gutardy diýdi. Heý diýdi, men diýdi, meselem diýdi, zat derman etýän ýarawym ýok, zadym ýok diýdi. Tüýç keselim bar, zadym bar diýdi, gury agyrym bar diýdi. Kömek diýdi, öz ýemäme diýdi, söwda etýän zadym däl diýdi. Şuny kimden aldyk aýtman diýme, gyzym getirdi, 16 ýaşynda durmuşa çykmadyk gyz. Diýýär, ýöne ýakan ýa ýurt diýýär. Üstüne diýýär, doktorlar diýýär, ýatyrdy. Ýere ýatyrdylar diýýär, üstüne münüp diýýär. Aýtjak ýa işaýda diýip gyzyň zaýalaýyn diýip diýip bulaşdyraýyn diýip. Diýip bolýa näme diýip edeýin diýip şony aýtdym diýip nirde alaryn diýip ony getirdi diýip. Gyz çykaryp alyp gitdiler diýip. O ýaşulynyň ady barmyka? Anna aga diýýär adyna. Anna aga. Ha, familiýasyny bilemok ýöne Anna aga şoň ady. Nirelikän ol asyl özi? Çärjewde oturýar diýipdir. Çärjewiň özünden. Ha. Aklym diýip ýalňyşmasam Saýatly diýýärdi gerek şu. Ýalňyşmasam mana şu. Saýatly. Ha. Şu gyzyma dokulyp diýýär, şu könegiň ýakasyny ýyrtdy diýýär. Göni bok ýatyrdylar diýip, iki adam bolup külçe bir taýda dur. Külçe bir şol haýpy edenak, eý beýtme, gowy däl etýän işiň. Sesinem çykaranak. Bularda utanç haýa ýok diýip. Muny bu adamlar sen näme bolan sen baha berjek, näme bir adam, näme adam diýip. Adam diýseň adam diýip, haýwan diýseň haýwan. Düşünemok, aňyma sal, aňyma sal bilen aşak. Ne baha berjek mi arkadaşlar? Oturan soňky sort adamda da. Durmuşa çykmadyk gyz maşgala oň näme günäsi etse kakasy etdirdi. Näme oň dahyly bar şony getirip şony edip şeýdip biler ýaly. Näme de bolsa sen şu ýurduň adamsy, öz namysyňa aşa. Normal hojalykda terbiýe alan bolsa şular şuny ýaly işleri etmeli däldir. Normal hojalykda terbiýe alan däl bolmalylar. Onuň oturyp pikir etýände şu kafiram bolsa zat näýe zalymam bolsa şu zatlary etmeli däl diýip düşünje kelläňe gelýär. Muny bula başga bir zat. Düşünip bolanok. Ol namys, mertebe diýlen zady durşuna ýok etdiler. Özem hiç kime taryh boýunça boýun egmedik bir merdana bir halky oňurgasyz millet etdiler. Nyýazowyň, Berdimuhamedowyň türkmen halkyna edip bilen hyzmaty ne şundan ybarat netijede. Owa, şoň töweregindäki adamlaram ine şo nemeden. Şular bilmedim türkmeniň taryhynda şu millete edip boljak zeleliň iň ulusyny, ol puluny, zadyny, ogurlyklaryny biz hasabam edemzok-da. Ýöne şu zatlaň ine türmeden başlaýandygyny Hemme kişi bilýär. Bir medeniýet diýlen zat türme bilen hajathanadan başlaýandyr. Ýa aýyp zat bolsa-da şodur. Şo zatlar e, medeni şekilde bolmadyk nemäň medeniýetiň o medeniýeti 2009-da Mekan diýip bir Aşgabatda oglan geldi, Mirkide ýaşaýan diýdi. Mir köçe Mirki. Hmm. İkinji etažda ýaşaýan aý bir ýamra ýaşragy menden äkän kişi 40 töwerek ýaşy bar. Aý onam diýe Balkandan Neftadan diýe bir sany dostum bar diýe. Gullukdaşym diýe. Aý Aşgabada gelip aý oturaý oturaýlyp diýe. Istifantanyň bazaryna gitdik diýe. Ondan soň öňünde diýe kafede restoran zat bar diýe şonda diýe oturyp diýe aý dynç alyp diýe lüle aldyk diýe çaşlyk ýatyp iýip dynç alyp otyryp diýe. Gapdalymyza gelip iki sany gyz oturyp diýdi. Sen şu şu gürrüň berýär şu oglan. Mhm. Iki oglan özi ekiz bilen Mekan bilen Mekan bilen Merdan bilen şu ady. Şimdi bir birime bile oturdy. Şu Palnisde gürrüň berýär. Aý ýanymyzda diýe bir ýaşly iki sany gyz gelip oturyp diýip, bir oturyp şeýle şeýle aňry bärji içgi ýok, ýöne biziň içgi zadymyz bar diýip. Aý aňyrda şu gara Mercedes gelip diýip, jip diýip. Güwläp geldi diýe, şeýdip tormoz tutup durup diýe, şeýdip oturyş zatlar dep diýe da alyp ýok barýar diýe. Aý näme bara näme bar diýe, onuň şol restoranyň bir işgäriniň biri diýe. Sesiňizi çykarma, oturyň diýip diýe. Şu diýip diýme ýaşlyň ýegen şammy diýýärler şoňa diýip. Adyny eşiden adamlar diýe şondan eşitse. Şam diýýärler şoňa diýip. Onuň diýe şu gyzyň birini eline tutdy diýe, gapdalynda iki sany şofýor bilen ýene biri bar diýe. Şu amollara meňzeş diýip. Sende ýok, mende ýok diýip, özi içgili mes diýip, aýagyna durup, silkip-silkip maşyna ýükläp alyp gitdi diýip. Biziň diýip ýurdumyz diýip gutardy diýip. Bolar ýaly bolmaz diýip. Gyzyňa zadyňa diýip şu bazarda köçede ýemi ýok diýip bilen derdinden ýa edenini edip ýa diýip. Indi nähili bolýar bu diýip. Şuny ýaly gutar ele gal. Adamlar da bile diýme goýmaz diýip. Baryny gözüniň owadan aldylar diýip. Hiç bir adam sesini çykaryp bilenok diýip. Bar gorkap gizlenip ýatyr. Sesini çykardan alyp gitýär 25 ýyl diýip. Sen jenaýat et, etmezlik geplediň gutardy, hökmede garşy göni alyp gitýär diýip. Öz gözüm bilen gördüm düşünýär. Namys etdi. Men gelip dokulyp uruşsam diýe, men özümi gitmeli 25 ýyl aýam sallap diýe. Eý, näme işim bar diýip. Gara Mercedes diýdi. Aňyrdan güwläp geldi diýdi şuna. Oturyş zatlar diýip alyp ýok barýar diýdi. Bu ýerine turup aşak gün diýdi, tanamasam bilemez onuň kimdigini diýdi. Özi ýöne içgili diýdi. Turup ýemek bolup, öwüne geçjek bolup diýdi. Onuň şu restoran işleýän ýemesi bir ýere geldi, oturyň ýeriňizde gymyldama diýdi. Ýaşulyň diýe şeýle şeý ýegeni Şammy diýip ýady. Häzirem şoň ady ýadymda. Şu gyzyň birini silkiläp-silkiläp çyyrdy balyk diýýär. Şuny zatlar bolupdyr. Näme diýjek? Aňyrda köp oturan her bir her türlü adama gabat gelip her türlü zatlar eşidýän. Bu zatlar aňa salyp bolanok, Hudaý saklasyn. Idin edip ýerli. Kanun bolsa, adalat bolsa şu zatlar bolmaly däl. Ýok, bu ýaňky döwlet diýlen bir e, gurluş bar-da, döwletiň öz gurluşlary, guramalary bar-da. Ne mejlis diýilýär. Kanun çykarýarlar. O şu zatlary görüp, ne kanun çykmaly, ne şunalak bolmasa bolanok diýen nemeler bolmaly. Ondan bir ýaşular soweti diýip bir bir topar ak sakgal silkme telpekli nemelere ýygnaýarlar. O ak gyňaçly daýzalary. Bularyň iň ýokarky guramasy şun ne şu zatlary görenok şun. O ondan o ýaňky döwlet aparady bar-da. Şu zatlar görmeli, ýörite şu zatlaryň üstünden kontrol edýän gurluşlar bar. Hawa, şolar görmeli bilýän bolmaly-da. Bilmän bolanok-da. Sen bilýäň, men bilýän-de. Men ne Türkmenistandan 5-6 müň kilometr uzaklykda. Biz bilýäs-de. Oň içinde sen şu zatlara seyretmeli diýilýän adamlar näme üçin bilenok? Sorag üstüne soragdyr. Hä, olaňam nemesi öz erkine oýnamaýanlygyny, şu ýurdy bir gelmişek bir adamlar edara edýänini görünýär-de. Oň edara edýäniniň özem gaty düýpli, gaty neme bolmaly. Bir tüýtlek üýtgeşik bolmaly. Ine Gazagystanda bolýan zatlary eşdensiň. Telewizorda görensiň. Nazarbaýew çykyp gürletdi, ilkiler ýitdi. Näçe wagtdan bäri ýok. Düýn çykdy, düýn öňňun çykdy-da. Indi şo şoňa şo ýaňky peredaçany meýletin däl bir zadyň garşylygyna etdirilen. Öz nemesi däl-de, sebäbi hereket ýalňyş-da. Ýaňky biziň tanýan Nazarbaýewiz çykjak bolsa bir wagt çykmalydy. O çykaýanda-da beýle çykmaly däldi. O ony bir zadyň garşylygyna ýaňky sen Anna agaň gyzy barada aýt neme etdiň-ä? Ha. Ne oňa-da sen şeýdip çykyş et bolmasa-da ne şunalak diýip men ýöne obrazyny aýdýan-da. O başga zat bolmagy mümkin. O jan söwdasy, kelle söwdasy bolmagy mümkin. Ine şolar ýalak o Gazagystan kiçi döwletem däl-de. Özem 30 ýylam döwletiň başy 32 ýyl doly hasaplandy. Ine şolar ýaly adama şonalak hereketi etdirmäle mümkinçiligi bolan güýç ne şol Türkmenistanda da bar, ne Orta Aziýa respublikalaryň hemmejesinde de bar eken şol. O bardygy ne orta çykdy da. Indi bunu gizlejek bolsalar. Ondan ýa Türkmen döwletiniň prezidenti zat diýä bolun ýalan. Bular perde. Ýa şolaň ýerine bir boş kostum, galstukly kostum stola geýdirip oturtsaň, şoň peýdasy şulaň nemesinden kän uly boldy. Ha şo wezipeler bolmadyk bolan bolsa, şolaň özi ýok bolanda-da halkyň özi öz düzgüniňi özüň gur diýlende-de türmeleňdäki ýalak ýagdaý bolmaz. Men pikirim bilemok, o men kän oýlanyp görýän-de. Dogry, dogry. Nägilek beýle bolýar. Aňyrsynda bir gelmişek, ýa özem e, perdäň aňyrsynda olar görnenoklar. Ýa. Ýa siz e, pramidol diýdiň dämi dermanyň ady? Tramadol. Tramadol. Şo pramadolyň satylýanyny bilýäňiz, sat şoň söwdasynyň ululygyny, neşä oturanyny bilýäňiz-de. Ýöne şony bazaryň içine sokýany bileňzok-da. Ha. Näme, näme üçin başga zat dälden promodol. Ha. Hawa. Ine şony edýän adamlar bar-da. Ony e, ýa sahna çykanok olar. O bir ýerde wezipesi bar diýip neme edilýän ýerem ýok bolmagy mümkin. Bolsa-da bir şertli, uslovny bir zatlar bardyr. Türkmenistany şolar ýalak neme ýöredilýär. Bu özem demesem wywiskasy, ýa perdesi altyn asyr. O Türkmeniň altyn asyry näme şeýleräk, şeýleräk bolmaly. O bir topar lolynam ekrana çykarýarlar. O lolyn erkek formasam kän, ulkaçy formasam kän. Ne şolar ýaňky aýdym aýdyp, saz çalyp, o ýaňky halkyň nemesini neme diýerler-de. Ne Türkmenistanyň ýagdaýy şolar ýalak Gurban. Gurban bu ýadatdyk seni şu taýda şu gün jemläli ertire. O diýen namaz wagtym golaýlap gelýär. Hawa, senem hawa biz namazyňa neme zelel bermäli. O diýen sapra begendim. Hmm. Özüňe gowy seret. Hawa, Gurban sen entäk gereksiň. Bu zatlaryň nemesini gündeme, ýagny gün tertibine çykarmasaň bu zatlar çözülýän däldir. Bunu gizläp saklap düzedip bolanok-da. Ine millionlarça näme organ işgärlerine näme üçin bir gazaply şeýle nemäm bar-da. Sebäbi bular 100 müňden geçýän sany bar-da. Nujeli şularyň içinde bir adam ýalak biri çykyp, näme şu zatlary olar içinden bilýär-de bu zatlary. Badygyny dile getirenok, gündeme getirenoklar-da. Ýalňyşy we nemeden oklar, bu zatlar gaýtam ýok diýip şolar ýalak deme neme diýerler-de. Ondan ýaňky biz ýalak bunu aýtjak bolýana da, sen ýalak aýtjak bolýanlara da üstüne hüjüm edýärler. Haýbat atýarlar. Aha. Bolýar. Bunu şu taýda jemläli Gurban. Bolýa Gurban aga ertir ýene şu wagtlarda görüşeris. Onlara dokuzyň ýary, onuň ýaryna. Hawa hawa. Iş wagt diýen wagta. Hawa. Bolýa sag. Bor saglygyň, saglygyň Gurban aga. Sag, Ýa bolýa sag bol.